Gel bärik. Gel. Gelsene janım jigim aý. Häzir bir dertleşsek sen Ahmetden gowduňy bilýän men gel bärik. O oňa seret. Öý, mal bakylýan asfaltda. Da gel bärik. Ay normal bolsun ay. Ay normal bolsun ay. Ay Kadir gowmy? Öý, näme edip berdiň? Mal akyp görün akkyjygym. İyi. Oý, oty tarap geçir. Öý, Daýym mallar la. Ol hiç asfaltda mal bakylýan tentek ýör. Ay goza poz işdirip dur. Leningrada tarap gidelim. Aýlan. Men diýjek bolýan, beýdip görse ha bolanok. Bu görülsün adam bilen mal mal çykaranda. Uly Aşgabada gitýär, dokument oňarybam daşary ýurda gidip. Gör indi daşary ýurda gitmäli ýöne bizem beýdip görmäli jan diýjek. Ay malym kim seretmeli soň. Ýör talyň üstüne geçelädi bu zat pikirlenýärse. Ha? Allah meni turakda gelýär. Ör, nokar daýzam jaň etdäli. Diňle. Ha? Indi bara öýdüp, bukbasy aýlanyp görmäli. Şoň üçin tala çykdyk. Men bara, zat edesim gelýär jigim, seret. Men diýen bir zat açaly diýen-ä. Näme açady? Posuda magazin diýse, şoň telefon daşy sargyt ýatyryp aýlap otyr. Ola Aşgabat bilen ýetýär ada balasy. Soňam bir syýahatçylyk açaly diýsem ýakyn ulaşdy bärde. Bir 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 biznes ederler janjy. Kadir Hakkı ne? Ay, ne başçaga? Ya Ahmet, Ay Kadir Hakkı. Sen ayağın üstünde durup bilen ok birini sıyırlı diyen olup bara senin. Senin bara. Oý diňlendi. Böyle iň bolmanda biznesem etmesek, ondan satmajak bolak. Ýaňky daýyň mallary bar ha. Hawa. Janjygym. Seredindi, men sana bir zat aýdaýyn. Taşlasana, taşla bulary janjygym. Zat oýnap ýöreňden bir adam oýnamany öwren, aý, indi diňle. Indi bar etmeli zadymyz. Ýaňky mallar bar ha. Hawa. Barybir soýýarlar şony. Ýüregiň awmaýarmy? Ýok. Ýok, men hiç aýda bir aýda otyran Kadir Hakkı. Şo mallar bar ha. Iş edip, bakyp zat edip bermeseň, maňa ber. Bakymlyk däl, ýatymlyk edip bereýin. Gül ýaly bolýar şol. Bol dakgajym. Biznes Aým aýtmaryn.